Essalowmaleýkum oglanlar gyzlar gowmy ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy armaňda işläp ýörsüňizmi sagaman kim işleýä kim okaýa kommentariýada belläň we kim haýsy maşyn alasy gelip ýör onam kommentariýada belläň ýa haýsy maşyny sürýäňiz onam kommentariýada belläň bu gün biz Mary maşyn bazarynda görşüňiz ýaly häzir aýlanarys göreris bahaladarys Mydam edýän zadymyz bazaryny bize kiçijek baýramçylyk diýýärler. Göreli bahalar nähilekkä. Maşynlar-a gymmatlady özüňiz görýäňiz. Oň bilen araňyz nähili? Käbiriňiz begenýäňiz, eý maşyny häzir gymmat satar diýip. Käbiriňiz gynanýaňyz, men aljak bolýan bu gymmatlaýar, meň maňlaýym ikidir diýýär-ä. Şoň ýaly menem muna Dutymda. Bu günler diňe bu maşyny sürýän. Nesip bolsa basym RX-imiz taýyn bolýar, ondan soň ony süreris. Ony test ederis, ony aýdyp bereris. Başlalyň oglanlar, kän gürläp durjak gel. Sizem laýkyňyzy basyň, kommentariý ýazyň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Başlamakak ýatladaýyn, gowy ýagymyz bardyr, Green Hill 5 welaýatda satylýar. Şu ýerde nomerler, jaň ediň, adresleri alyň. Hany onda, bazar bolsun, söwdamyz bolsun. Maşyna kän. Daşyna çen doldy ara ýene. Şu ýerem dolýar. Bäri nesip bolsa aýratyn stoýanka etmeli bor serediň şoňa çenli boş ýer. Aýratyn stoýanka etseler prinsipi gül ýaly bolýar. Üç ýarym XL öküz kelle. Görýäs. Az çykýan maşynlaryň biri şu-da bizde. Salona ýyrtylypdyr ýöne radnoý kožasy ýalykly. Ha ýok aşagyny tikipdirler. Nädip bilýäň serediň oglanlar tapawut edýär. Ondan käbiriniň reňki wapşe meňzeş bolýara. Elläp göräýiň muny elleýäňiz welin gatyja zat, muny elleýäňiz bir hili ýumşak bolýandyr. Şondan bilip bolýar. Ana birkajygy 3,5 XL diýilýän öküz kelle naşy. Ana bir öküz kelläni men özüm hem owarýan bolsa. JBL. Radnoý ak kowrujyklar hem ijän oturypdyr. Yza öz radnoý kowrujy. Elläňizden hem bildirýändir. Serdiň şeýtýäň welin. Şeý diýip görüň, bir sammat bir zat bolmalydyr. Toyota ugry şeýleräk bilip bolýar. Ana iň aňsat ýoly bilmek. Degme yz kyrlo. Yz kyrlo öýdän ha degme. Treşine berýän şo özüni oňarjaňda şoň ýaly. Edil gatere dökdi bolaýmasyn. Tak ýöne maşyn gowy ekeni. Meniň öňi paçka bolsa. Baha on üç ýarym diýýär. Ylalaşyp berse bara. Men şuň ýalak on bir ýaryma, 12 müňe satypdym. Maşyn intäk arzan wagty. Bu wagtky bahalaram görýäňiz-ä. Ýörite siz üçin mikrofonyny geçen gezekdäki aýdanyňyzy belledim. Bu günem şemallyja howa, pakara gowy. Ýene bir zat bar, şu mikrofon bolýar, jaň gelýär, zat etýär, kesilip bilýärler, şondan onuň polýoda salmaly bolýar. Edil şu wada salamok, ýöne häzir indi saljak. Geçenki wideoda-da imенно Avalon bardyr, bir sany 17 Avalon. Şoň sesi ýokdur, galanynyň sesi bar. Onam goýup goýberdimle, indi birden sessiz bolsa iň soňuna goýaryn. Bolmasa käbiriňiz göni öçürip goýberäýäňiz-ä soňuna çenli görmän. Ses ýok-la indi diýip. Ana şu maşyn dastoýny baha diýýä, 25 müň dollar ýene oňuşjak diýýä. Dastoýny baha diýýänimiň sebäbi näme, radnoý at degmäm ýeňil häzir win kodyny görýäs. Podnožka çykýançy win kod. Şu maşyny oglanlar kim alasy gelip ýören bolsa arkaýyn alyberiň. Win kod açyp görüň degim ýeňil bolsa-da diýjek zadym 25-e, 24-e degýän maşyndyr şu. Haýlandyr süresiňizem gelmeýär şuny sürseňiz ýöne uly zat beýik zat. Gowy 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 çansam pamyş sidenýejik bar. Audio sistema gowy. Ruçkajyklar doly obzor hem YouTube kanalda bar. Zažgalka şuny goýmaň gyzýarda içinde ýarylyp bilýär. Alyp girýän muny eýesiniň özüne beren. Mende bir üç gezek dany ýaryldy daraý Rossiýada-da bir gezek ýaryldy ýüregim ýarylaýdaý. Ana yzynda-da klimat şijeniýa gyzdyrýar. Aý, karoçe, gowy zat. Yzam giň o, üç jaý bir eýwan diýilýäni şu. Maksady nesip etsin, toýa münsün alan adam. Maşgalaňyzdaky hemme kişi sygýar dara, hiç kime sen gal, sen syňaňok diýip bolanok-da. Alla galyp gitdiň baryny. Gowy zat. Hemmeleň gowarýan maşyny Toyota Corolla. Kireýe-de bolýar, tak özüňe sürmäni-de. Bir wagda iş beren maşyn bular, ýadyňyza düşýän. Corolla, çyraçylyk döwri. E şu wagtam ýöne wid bar maşynda. Edil şu wagt bar Camry'dan owadan, lýuboý Camry'danam owadan edil şu jaşy. Esse biraz gatyrak bolýar. Ýumşagrak zat isleseňiz L-sini alyň muň. Salonjyga sermez. Tak Corollanyň klasy kiçidir, Camry bilen deňeşdirmek bolanok, mysal üçin komfordan zadyny. Ýöne şu iki maşyna konkurent diýmegem ýalňyş bolýar, sebäbi ikisi jigdogan diýseňiz ana has gowy bolar, ikisem şol bir kompaniýanyň önümi. Ýöne şu dünýäde iň köp satylýan maşynlaryň biri. Näme üçin amatly bir kiçijek, ýagny Salonam owadanjak eken. Çal salon muň ýaly owadan bolýandyr öýdüp pikir edemokdym. Ýöne has owadan kombiner salon şularda. Bahasy 13 ýarym diýýär. Üstünde ylalaşar-da. Vida ba maşynda. Ýaman owadan görýän şu Corolla. Reňk ogurlan eken ýöne. Radnoýja reňk bolan bolsa-da. Bize-de hoz gerek, hozuňam mürri gerek diýer. Üçlük goşawany usunaşyl. Gowja eken BMW. Hiç ýerem degim ýok. Radnoýam ak. Şu sim bar ana, mişaýt berýär, jüge salyp goýar häzir. Mikrofon daksak şondan-da birazçyk neudobny. Laboý özüniňki absolýutny degim ýok-a diýdi. Galanam ussaňyza barladaň. Ýöne şu BMW-lerde, Mercedes-de degim az gelýän we degim gelmeýänler kändir. Degim az diýemde, ýeňil degim diýdigim-de. E, salonda adam gowja. Bahada 8000 dollar. Fanatlar bar bolsa, alanyňa degýär. 2003 ýyly. Baha näme diýdiňiz? BMW-nyň fanatlary. 8000-e degýärmi, degenokmy? Kommentariýada belläň hany. Witçaşa gowumy? Camrylaryň içinde iň erbet ýörýäni ine, Toyota Camry. Maňa diňe maşyndan tizlik gerek diýseňiz, ine. Ýöne birazjyk žostkyrakdyr maşyn. Žostkyrak. O-da sportiwnylygy. Narda grey reňk. Iň bir trend reňkleriň biri şu wagt. Gaty az hemem. Görýäs. Avgonda açyk polosada açyk olara bar, ýöne lýuk panorama ýok maşynda. Ýeňilleşdirilen. Rejimler elbetde. Ýöne aýlygyny çörýär, üç ýarymdyr bu. Turbo zat ýok. Prostoý atmosferny motor. Bizde prostoý motor diýýär. Ýöne aýlygyny çörýär. Doly obzoram YouTube kanaly elbetde bar. Ses çaşam üýtgeşikdir muň. Gyzykly ýeri bahasy 22 diýýär. Neyse. Degem degenokmy kommentarida belläň. Ýa XL ýa XS alan gowy görýäňizmi? Meň özüm Camryda dogrusy bar XL alan gowy görýän-de. Ýöne oglanlaryň içinde imенно TRD balet edýänler bar. Oň yzam beýleje spoileram bolýar beýik. Ony aýran bolmagy ahmal. Ýöne beýleje spoilerjik gelýär. Üstem zawodskoý şuňa gara gelýär. Ýene bir Corolla. Görýäs. Geçenki wideoda arzanrak maşyn göräý diýip ýazanlar bar. Arzanrak maşyn. Oglanlar şu ýerde bar-a üýtgeşik arzan maşyn ýok. Dogrusy häzir aýdyp berjek. 68 müň ýetipdir. Ana kombinir salon ýene şul. Has gowy görýänim. Üýtgeşik arzan ýok diýýänim bar-a. Siz diýýäňiz häzir 3000 dollarlyk maşyn. 3000 dollara bir normalny maşyn tapmak gaty kyn o. Sebäbi bar-a, gaty zaýalanyp akan maşynlar bar. Ondan olary alsaň özüňize dert. Ýene bir 2000 dollar gerek däl-e, ondan taýynrak zat. alyp bolaýjak zatlar çekýän-dä menem. Düşüniňiz, maksimum. Dogry düşüniň. Bu da elbet däl eken. Degimini görüň, 12 ýarym. Baha normalny. Galanam hä win kodyny özümem alyp görjek sebäbi düýn lebaply dostlarym geldi şolara bir Corolla gözledik welin 12 müňe çenli gerekdä olara ýöne abadrak zat gerek. Ondan göräýmeli borus. Ford Explorer. Şu wagt indi adamlar biraz düşünip başlady bu maşyna. Başda Ford diýseň göni duran ýerdi. Ýöne edil Highlander ýaly söwdasy ýok. Baha 22 diýýär. Göreli. Limited. Muny muny bir melaşynja zatlar galypdyr. Olar reska bitýän zatlar. Monitor kiçi. 2-3 motor gelýär bularda. 189 müň kilometr geçipdir. Milde näçe bolýar? 90 müň mil bolýarmy? 21 ýyly. Reňkem garadan geçen diýdi. Şunu kim çizkaja geçýäňiz aýrylýandyr. Kim çizka edýän oglanyň nomerini goýdum men TikTokda. Geçip görüň, baryň ana. TikTok'umuz, Instagram'ymyz, Telegram'ymyz hemme zadymyz bardyr oglanlar. O taýgam agza boluň. Onuň hemme zat, hemme wagt YouTube'a göni tartyp durup wideo paýlaşyp bolanokda. Şondan täzelikler zatlar isleseňiz, ha şeýleräk eýesiniň nomerini goýaýyn. Üstünde galan zat düşünişersiňiz. Opel Astra. Ýyly 93. Baha-da 2,5. Motora polny himçiska gelin. Himçiskaçylar bardyr oglanlar motorlar ýuwup berýänler. Ondan başga-da kän oglanlar salona ýadanrak ina. 2,5-lyk maşyn. Rashodçyklar ýeterlik. Şu ýerde häzir obrazyna seredeňde bir asryjy da edilen maşyn. Ýöne galan zatlar bar-da. Sidenýe, mysal üçin salon polny gerek diýsek hem bolýar. Ýa himçiskajyk. Ey, ne, bir 300 dollar, 200 dollar minimum rashod bar-da. Salon, şu salon edil bilemok, bolýar diýseňiz her kim her hilek-de. Ýöne ýaman bir hilçik ýadanjyk eken salony. Zat ýöne motor zat gowy bolsa bular meloçlaý göni. Moşny himçiska etdirýäň. Raşet aýyrýarlar. Ata ana şeýleräk arzanrak zat görüp ber diýenler üçin. Kondisioner goýup bolýarmy şuňa? Goýup bolýar, goýup bolýar. Ýöne özüne gelenok a? Ýok. Biziň bazarymyzda iň gymmat YS, daže iň gymmat Lexus diýsegem bolýar şuňa. 17 ýyly hä? Şu wagt şu 17 Lexuslar iň gymmat Lexus bilemok men näme üçindigini. Nu primerno bilýän näme üçindigini ony indiki wideoda aýratyn obzor edemde aýdyp bererin. Sizem kommentariýada belläň näme üçin şu Lexus iň gymmat. Baha 27 müň dollar oglanlar. Panorama mesele ýok gowy zat. Radnoý az, mili az ýöne 27 müňe edil şuň ýaly ultra lakşram oturdyp bolýar-da, 27-ä oturtmasaň 30 oturýar-da, ýa 3000 dollar ondan. Gowy pul bolýan ýöne 27 müňe ýeteňden soň 3000 dollaram tapyp bolýar dara. Mana şuň ýaly çykdy oglanlar, hemme zat bu maşynam. Setka, pamýat sidenýa, sidenýa gyzdyrýar, sowadýar. Mana birkajygy win kody açyp çyk görüň. Degme ýeňil diýipdi. 16-yň aýagy, 16-17 model. Iň gymmat Lexus diýip obzor alsak nesip bolsa bolýar. Osma satyp goýlan. Buna da eýesiniň nomeri. Men erbet göremok bu maşyny oglanlar. Gowy görýän, menem özümem gowy görýän. Ýöne edil onça pul berip men ýyl has täze zat aljak. 21, 22 aljak da. Olaryň ýöreýşi zady mundan gowy. Käbiri aýdýar, täze Lexus mundan gaty diýýär-de, 21, 22 model. Diskada serediň razmerini. Oň ýaly gaty görýän bolsaňyz, bir razmer kiçi wentilýator diskalar satylýar, şony alyp çyk goýaýmaly. 300-lük RX. Bizde gowy görülýän RX-laryň biri. Eýesinden soramak ýatdan çykdy 4 wdm, 2 wdm diýip. Muň 2 wd-sini has gowy görýärler. Ýöne 4 wd gowy görýänem bar. Seredýäs. Üçlük motor, şu dut kemide zatda gelýän binamysy üçlük motor, şondan gowy görýärler. Laboý aýny özüniňki ýöne treşinajyk bar. Göreliň ony. Başga içinde interesny näme barka. Fotografiýa sideniýe bar bir. Aferin kepkası. Aleyküm salam. Kepka illa yzymda. Can sağ Baka näçe bu? 12 diýýän. Bilmedim ha, men ne etsele. Yok la men video çekýän. Bak 12 müň dollar diýdi. Galanam özi bilen düşsün şu. 12 Avalon. Limited 58 on. Nomer owadan eken ya. 58 on. La boya özüniňki. Zawodskoý probega. 150 näçe müň diýen zawodskoý probega. Reňk öwrülipdir ýöne. Garadan geçipdir, radnoýja reňk bolan bolsa-da. Men özüm gözleýän şu wagt maňa prinsip oglanlar reňk öwrülen bolsun, ol bolsun tapawudy ýok-da, ýöne imенно şu 12 bolan 16 ýarym diýä. Bak 16 ýarym. Maňa prinsipi tapawudy ýok-da. Reňki öwrülen zadam alýan men. Ýöne Lebapda bolsam reňki öwrülen zat alanok. Ýöne edil imенно şu 12 bolan şu wagt gözläp ýörün men Snežka ýa radnoý ak gözleýän. Näme üçin? Onam men aljak-da biraz sürjek däl. Bir ýyl ýalak. Nesip edenden. Ondan dutyn satyp goýbereris diýende. Ýene bir 12 bolan. Bu da gowy çekeni. Radnoý ak diýdiň ama. Ana bu radnoý ak. 15 ýarym baka. Oňuşgam ba. 11 4 Salon bu hem tikilipdir. Ýaňky ýöne probeg aldy bundan. Monitorlyja, şulaň monitorsyz gelýän amma, şu monitorly birinji klas hasaplanýar-da, iň fuly, Limchediňem iň fuly. Limchediň içinde şu iki görnüşi bar. Biri gelýär zatly, beýlekide-de gelenok. Gapyjyklarda da bu. Abi şum edilipdir. Salonam. Oý. Aşgabatdan alypdyr Yokohamacık bakryşkalar. Genesis G70. Çista ýaş oglanlar üçin bu. Maşgala üçin däl bu maşyn. Çista ýaş oglan aldyň özüň sürdüň. Basyp. Ikilik turbina. Bulan has daýawrak motoram bolmaly. Win kod. Açyp çyk görüň. Hyundai znaçok näme işleýär bärde diýip sorajaklar üçin Genesis Hyundai kompaniýasynyň lýuks maşynlar. Toyota-da Lexus bolşy ýaly. Ana. Lüboý zapçastini elleseňiz Hyundai Kia diýip duranlar sebäbi Kia bilen Hyundai ikisi bir kompaniýa boldy. Hyundai satyn aldy ony. Dawno ýöne. Dörtlede maşyn, gowy zat, owadanja. Kim alsa nesip etsin, baha ýagdaýam, o pakryşkalaram işlän 20 müň dollar. Üstünde hemme zat ylalaşyk bar. Aňyrdan gelip bärde bu 800 kilometr sürülipdir de bar ýok. Owadan maşyn ýöne. Birazcık kiçiräk görýän. Atak gülýär. Boram söwdaň bolsun. Ana oglana gowja eken şu Titanic oglan gaty arassa. Radnoý kožalaryň aňyrkydan ýagdaýy muňky has gowy. O da gowy aňyrky. Mesele ýok ýöne radnoý kožalaryny. 2005 Ana. Berdim. Zawodskoý hemme zat şu. Ýygyrt çykan durmy zawodskoýja? Oňlaçyk ýygyrt gelýändir. Valla. Gaty arassa ýöne. Realno gaty arassa zat. Ikisem bir adamyňky bolansoň. Baha 11 ýarym diýýär. Ha, bagažynam açyk görkezeýin. Limçet däl eken ýöne. Selam serdim. E bir görseň alasyň gelýär bäri. Bu 12 bolanda oň ýaly duýgy bolmady ýöne. Şuny göreňde alasyň gelýär-dä sen uje. 12 bolanam karol mesele ýok. Ana, keçeleri öýde dur diýýär. Köpüsi näme edýär, keçäni aýyrýar bazara getirende. Sebäbi näme, alyp degimi arkaýyn gör diýip. Bolmasa gelýärler-de, jort edip ýolýarlar-a. Plastmassany çalşyp ýadaýaň-a soň. Corolla Cross näçe wagtda nä görüp berjek diýen şu maşyn soralýar, ýöne bizde az gaty kän däl. Sebäbi köpüsi Corollanyň özüni alany gowy görýär-de. Corolla Cross bolanda ady aýdyp otyr. Corollanyň crossover wariandy. Ana, gysgaça düşündiremizde şol. Motor, korobka şol bolda. 127 müň. Bärde-de ikilik motor gelýär şol. Ana. Köpüsi şulaň ýykylan ýa towlanan gelýändir. Näme üçin şu maşyn bilemok, skore wseo agýandyr. Näme üçin onam bilemok. Ýeňiljek, beýigräk bolany üçin bolup biler. Ana minusy Corolla Cross-yň. Üns beren bolsaňyz auksiondan görüň, köp arda girýäňiz-de. Awada maşyn, Highlander-yň sistemasy batmaz ýaly. Ýöne kiçijek bir crossover, baha 19 ýarym diýýär. Baha arzan däl. Lýuksuça zat eken, fuly. Ýöne Corolla Cross birazçyk arzan bolmalylar. I Copartdan görseňiz, köpüsi ýykylandyr ýa-da şoň ýaly agdarylan, şoň ýaly gelýändir köpüsi. 19 ýarym diýýär muňa. Lexus ES 350 3 ýarym motor. Arasy 3 ýarymdyr. 2 ýarymlar gelýär-de, birinji gezek 2 ýarym göremde edil şuň ýaly Brown. Edil şu zat diýen 2 ýarymdy. Bu näme aý diýdim. 21 ýyly. Monitor kiçi 286 müň kilometre geçipdir. Probeg eken. 120 müň, 100 müň mil bolýar-da. Lýuksuja braun i patologam braundyr bunda. Gara patolog has gowy görýäňizmi? Ýa-da braun bolsa gowumy? Ýazyň ana oglanlar sesim gowy eşidilýändirle, testem etmedim hä. Göreýin, barlap göreris sesi. Şundan çykar. Ýöne şu wagt hiç ýer şemal zat eşidilýän däldir ha. Daşary şemal. Bu disk owadanjy ekenini haladym da. Öyle vapşe prostoy diska da gelýär ha. Yani ventilyator goýsaň vapşe gowy bolýar. Kakadan gelen myhmanlarymyzyň maşyny şu. Oglanlar haýyşt etdi görýäs häzir. Iki dört laboý çalşylan radnoý ak. 9250 dollar diýýär. Şypbyk staýladyr oglanlar. Ana. Baha birazjyk daýawrak ýöne motor korobka hemme zat idealny diýýär-de. Edil üçlük prostoý hem tap bolaýar şu baha. Garynam ýene gözlemeli oglanlar näme kuzowasynam barlatmaly belki wapşe hiç hili degim zat ýokdur. Maşyn bar maşyn bar diýleni. Galanam kommentariýada sizde belläň bahasy nähili degýärmi ýa-da gymmatmy. Ýöne bezelmedik, zat edilmedik. Prostoý. Uly maşyn soraýan agalarymyz üçin. Bizde uly maşyn kän çykanok. Asano kiçi ýa gazel şoň ýalak zatlar çykýada. Uly maşyn bizde ýokdur. Aýratyn stoýankalarda satylýar. Olaram göräýeris edil size gaty bir gyzykly bolsa şo uly maşynlar spes tehnikalar gyzykly bolsa görüp beräýerin. Corolla 2013 ýyly. Zawodskoý S-klass däldir ýöne bu. Reňk öwrülipdir. Görýäs. Ýedinji aý iň soňkujylary. Mundan soň uje 14 model çykýar-da, başga pokoleniýa. Ýöne bular has gowy görýärdiler çykanda. 14-iň kän zady bolmady. Bilemok näme üçin. Baha-da 9250 dollar. 1.8 M motor. Şeýleräk ýagdaý. Giňişine bäri arkaýyn daşyna bolýar. Üçlük dut Camry. Baha 13700 dollar diýýär. Göreli. Na boýy özüniňki. Sidenýe çalşyrypdyr ýöne. Sidenýe gün angar alyp basylypdyr. Şuny şa özüm bildim-de, seredemden. Öz zawodskoý sidenýesimi ýa-da çalşylanmy, nädip bilmeli öwredeýinmi oglanlar? Gyzyklymy size? Çalşylan diýdim, soň goýlan. Bu da Halijink goýlan, şuny gowy görýärler, şu iki sanak bolýar diýip. Şu jaýstadam Ay 2,5-3 milyon ne köne puldan. Klimat full hemme zat. 2005 bolan bolsa da arassaja 5 skorçuk bolan bolsa onda başga gürrüň ha. Yok yok ben aram. Şeýleräk. Degim ýok eken ýöne maşynda. Degim ýok maşyn. Eýesiniň aýdan zatdyr oglanlar. Men açyp barlap oturamok-da. Ine. Oýnajagy bolan Limited fuly. Hiç hili degim ýok diýýär şu maşynda. Diňe reňk öwrülipdir. Görýäs. Ana. Gidjegem degim ýok diýýär. 230 243 müň 600. Size ne gyzdyrýar sowadýar. Men gowja ýörýär şu lawolan. Doly obzor YouTube kanalda bardyr oglan gara oglanyň. Haliç paket oglon. Şoň obzoryny etdim. Eski size ne de gyzdyrýar. Yzyna da klimatçyk. Bak 17 müň dollar diýýär-de. Öne 12 olanam ýaňy bar. 16 müň diýip dur o. Sen 12 olan has gowurýarlar, 12 olan has ýumşagrak, bu biraz çuça çara gatyrak ýöne has ýyndam bu. Ýaňy dost oglanyň biri gelýär. Eý, maşyn ýaman gymmat eý, alar ýaly däl diýýär. Eýleki bir dost oglana maşyny çykarypdyr. Ýaman arzan soraýarlar-da diýýär. Nä, diýmek näme, arzan ýa gymmat diýip zat ýok. Maşyn aljak adam üçin mydama gymmat şo maşyn. Haçan gelip, daže arzan wagtam gymmat aljak adam üçin. Satjak adam üçinem mydama-da arzan. Şu wagtynda gymmat wagty sat, satjak bolýar-a. Şo daže arzan görýär-dä, düşündiňizmi? Ana şoň ýalak. Çyraçylygyň nyşany bolan maşyn oglanlar Lada 2107. Biziň döwrümizde ýedinji. Maşynda komfort diýen zat hiç hili ýok. Çykarylanda döwründen yza galyp çykan maşyn şu. Ýöne oglanlar nähili söýüp sürdi şuny. Aýdaýyň, şu wagtam gowy görüp sürüp ýören oglanlar bar. Şu wagtam prosta öýünde şuňa gara edinip ýatan oglanlar bar da, gara, imенно şu gara reňki bar. Ýatyr sürenoklar, dur prosta, bamba. Käwagt çykýarlar şähere, aýlanýarlar. Kondisioner goýup zat edip iş bolda kondisioner goýaň o jene bir ýörär o adam o motor ejiz gelýär-de. A tak legenda maşyn hakyky. 19 Highlanderler. Karoçi aňyrky ýöne 15-den 19 model öwrüler, bu da zawodski 19 model. 17, 18, 19 şol bir zat. Görýäs. Ikisem 22 müň dollar. Bunymyz prostoý ýöne. 125 müň geçipdir mil. Le. Açar. Start stopam ýok, haçap şu L-de bar a. Minimum start stop bolmaly la. Sebäbi açar indi öňki zat daraý. Wagty geçdi oň. Açaryny şu jübüňde göterip ýörsen, neudobno oglanlar. Pulça şol ýa bilen başgaça daraý. Majigar dakaý diýersiňiz welin, zawodskoýja zady gowy bolýar-da. Barga zada gideňizde o çete gidýäňiz-ä, şonda majigaryň kellesi guraşýar-a. Ondan majigar dakasy gelenok. Şolar eken majigar halamok. Edil alan maşynda bar bolsa bar, bolmasa tak özüm pul berip dakamok o zady. Nä bu-da? Bu-da 22 müň dollar radnoý labowoý göreli. Win kod 14 eken, 14-iň 11-nji aýy. Ana. Saýlandyr. Türkmen oglanlar seni saýlandyr diýerlermi? Ýa-da türkmenler seni saýlandyr diýerlermi? Saýlandyr. Şu Hyundai-am gowja eken, onam görers häzir. Kia Sorento. 2,5 prostoý motor şu. Imенно prostoý gowy görýänler üçin. 2,5 turbo has daýaw, ýöne 2,5 prostoý has köp probeg geçýär-de. Düşündüňiz? Has ömri uzak. Maşyn ýagdaýjy. Probegam az, 30 müň. Deňim krlo bilen kapodyň urşaş diýdi. Win kodçam goýýas. Şeý diýip şuny. Gowja saklaýyn görüň oglanlar açyp. Baha 20 diýdiň dämi? 20. Valla 20 müň dollar. Iki paçka. Bir reňke urlan şuň. Başga zady ýok. Käbir kemçiligi diýýärler, ýok, kemçilik däl ol, prosta reňke urlan, reňke urlan. Kemçilik däl ol, ol düzedip bolnan, ol reňke urlan, öwrülen zat. Kemçilik mysal üçin diýeli, granatda ses bar ýa hadowoýda bir zat çykyp problema, şol kemçiligi. Reňke urlan kemçilik däl. Ýöne reňke urlan, reňke urlan. Nissan Versa hatchback. Şu Sorento ikisiniň eýesi bar. Aňa Sorento obmenam bolýar diýenler. Hemme zady radnoý, loboýam radnoý degim ýok. Baha 7000 dollar. Ýöne hatchback eken eýleki. Daý görýäs. 2014 diýýär. Prostoýja arzanjak maşyn. Ata insan versiýa nedir bula? Gowy baha diýdi, daýaw baha diýdi. Sebäbi 5000-den zatdan satan ýerim bar-da. Ýöne muň ýalak däl ol. Ýerim üýtgeşigräk. Ine. Öküz kelle XL radnoý ak degim kraska ýok diýä maşynda. Bahada 13 diýä. Laboýam radnoý. Görýäs onda. 9-yň 11-nji aýy ekeni. Arassa 10 model. Znaşt arassa 2,5 öwrülmedik. Kožajyklaram radnoý koža eken. 3,5 bilen deň eken bahasy. Şeýleräk ýagdaý. Görýäs, görýäs. Neyse, nomerini goýaýyn. Bu Opel-em şolardan. Opel näçe boldy? Opel 260 milyon. 260 milyon ne Opel? Görel hany. 1.8 mi? Lýukly. Ýyl näçe müň? 95. 95. Hop. Taraf ýapraýdy öýdýän. Ana. Aňarky näçe boldy Aziýada? 14500 diýýär. Aziýada göreli. Aşyndan aýlaýaň. Ýaty, ýatyrlar ha. Karoçi şoň ýalak. Radnoý akmy muny? Radnoý akmy ilka? Radnoý. Ýylam on ýetjek ýa. Ana. Nomerleri goýdum. Şeýlemi? Koreýka. Görýäs. La bu özi. 2.8 diýä motor. Balkandan alypdyrlar. Baha näçe diýdiň? Baha ýagdaýy 6750 dollar diýä. Koreýka. Halo, goma. Oňatmy? Sag boluň. Bolar, görüris. Staruşka 3,5 motor. Degim ýok. Degimem ýok diýýär. Ýöne 97 diýdiň mam? 92. 92. Garrymyz. Baka näçe diýdiň? Bahada 4000 dollar diýýär. Daýy ola-da ýöne. Kia Soul. 12 ýarym diýdiňmi? Renk nähili? Zawodskoý reňki. Bir kaçyny göreli. Ana arzan maşyn şo Kia Soul ýadyňyza düşýärmi? Ol wideosam bolupdy ýörite. Arzanrak zat islänler üçin diýip. Ana şo maşyn şo. Maşyn täze gelen. Oba. Soraýan ba. Spros ba maşynyň. Şeýle ýagdaýymyz. Ana. Opel Vectra 215 milyon diýýär. Karoçe, rasxod çykýar ba. Ýöne alyp özüňiz taýynlajak diýseňiz. Gapylaryna bar. E taýynlamalylar bilemok satlyga çykaraňda bar şol meloçny rashodlaryny özüň etseň gowular. Çüýrän ýerleri bar, yz gapyda bar ekeni. Opel gözläp ýören bar bolsa oglanlar. Staruşka BMW 2.8 kareka motor diýýär. Has gowy düşünýän oglanlar ýazyň hany. Karekaň bilen byň näme motorynyň näme tapawudy bar? 2.8 kareka goýsalar gowy bolýarmy, erbet bolýarmy? BMW-niň fanatlary ba agzalarymyzyň içinde BMW-ni iýýän oglanlar bar, BMW gaty gowy düşünýän oglanlar bar. Ýazyň. Baha 5000 dollar diýýär. Ana. Üç aşa ba. Üç aşa odanca maşyna. BMW-da da eta, esasy gerek zatlar şol. Ana. Öküz kelle, 2,5 motor, radnoýa mal. Görýäs. Özüňki. Kondisioner işläp dur, içe buz çykma. Dokuzyň bäşinji aýy. Arasy iki ýarymmy? Içine zat sepilmändir. Bahada on ýarym diýýär-de. Degýärmi degenokmy kommentariýada belläň. Hop şu maşynyň ýagdaýlary nähili siz üçin? Gaty gymmatmy ýa Maşyn işläp ýörenler bar bolsa normalnymy? Hany ýazyň hany. Ýöne bir zat-da, aljak adam üçin maşyn mydama gymmat, satjak adam üçinem maşyn mydama arzan diýýärler. Hyundai Sonata. Baha 14 müň diýýär. Göreli, 2,5 prostoý motor. Hyundai Sonatanyň prostoýy-da. Bunda-da win kod. Aşyp çykyň. 136 müň kilometrde, milde-de 90 müň bolaýýarmy ýa 80 müň bolýarmy? Bölüp görüň. Bir alta böläýmelidämi şony? Men-ä göni ikä böläýýän. Tozap ýagyş ýagypdyr-da düýn. Biraz palçyk bolupdy. Gowy şemal başlady şu wagt. Ýeňil degimli Ford gözläp ýören bar bolsa, çala buferiň aşajygy degipdir. Degim däl ol, wapşe degim ýok diýibem satyp bolýar şu maşyny-da. Görýäs. Win koduny. Şu wagt ýaşuly görkezdi-de. Açyp çyk görüň hany sizem. Açyk salon. Snäşka bir kile çal. 87 müň geçipdir. Panorama, 2-3 motor. Hey, erbetler. Aýry sidenýä, bularda-da bitewi gelýär, Highlander'yňky ýaly. Ford'uň doly obzor bardyr Explorer'yň. XLT 4 WD. Kim alsa-da nesip etsin. Samsyk Camry oglanlar. Ana, Samsyk Camry görüp beräý diýýäňiz. Baha? 625 million. Men 570-e, 600-e, 650-e, 630-a lisiçka satyp gördüm. Lýukly 2-kilik özem motor. Ana. Hamsy kämir görüp beräý diýýäňiz-ä, näme üçin göreňok diýýäňiz. 600-den ýokarda ondan nädip göreýin oglanlar. Men nä şu bahany aýtmaga size utanýan dogrusy. Näme bazardaky ba bahalar. Men hiç hili özümden baha kesýän däldirin, eýesi näçe diýse şol. Göni bir ýyl mundan öňki wideomy görüň. 350 milliona, 300 milliona satdym. Ana häzir ýene bir samsyk Camry, onam görjek. Ýene bir samsyk Camry ýyl 93. Motor 2.2, lýuks zat ýok. Baha 450 diýýär. Kryşasyna bir zada bar hem. Galyň şpaklýowka bar. Bilemok nämedigini. Görmeli. Galyň şpaklýowka bar ýöne kryşada. Ha 450-lik zadyň hem kryşasynda bir zat bar. Ýagdaý ýöne muň pesräk eken ondan has pes. Ýaňkydan ara. Şeýleräk oglanlar. Ýene bir samsyk Camry oglanlar 625 million görýäs. 2 radnoý kraska diýýär. Radnoý hem ak, lýukluja. Yzly-yzyna samsyk Camry boldy daýanç. Klin etdiňmi diýýäňmi? Ýa. Owşam ara. Oglanlar kän ýazdy samsyk Camry şuny görüp ber diýip. Mäjan oglanlar gymmat diýýän-dä. Gaty gymmat bolýar. Meňem bazarda göresim gelenok. Bir kelek bilýäňmi bir. Näle? Öz almajak zadymy bir size görkezesim gelenokla edil haýyşt edip gelýärler çekip ber diýip ýok diýemok ýöne öz almajak zadymy size-de görkezemok dogrusy bar-a. Şondan dogry düşüniň. Ýok lýuboý zat görkez diýseňiz lýuboý maşynam görkezýän men tapawudy ýok. Mercedes. Oni тоже считаются машинами diýýärmi taksida? Ýok o zada mesele ýok. 8000 dollar diýýär bahasy. 38 müň, 350, 385 müň kilometr geçipdir. Gök salon. Tutuş gökler bu. Plyonka hem koýdarlar buna. Yeşka 3.2 motor. Land ýüzlük legenda. 4.5 motor diýdiňmi? 4.5 motor 2003 ýyly. Baha 14 müň dollar. Görýäs. 274 73 müň diýýär mil. Saradylmadyk bolsa probeg az. Asyrda edilipdir. Salon tikilipdir. Ýüzlük Land Cruiser gözläp ýören bolsa. Staruşka, arassa ýapoşka, kondisioner hemme zat bar. I fara-da suw sepýär. Baha-da 6000 dollar. Ikilik plita diýdiň maň? Iki ýarym plita diýýär. Wanusmy ýa? Iki ýarym plita wanus diýdiň am düşünmedim laý näl boldy. Çaşyň gözüne seredene ýaly boldy diýýäň. Ýa gowja eken-aý BMW-sy. Garaja. Gara BMW-m, gara BMW-m diýen aýdym bardymy bir wagt? Sidene tikilipdir. Aşagy, arkasy öyle. Döwründe men men diýen adamlar süren lýuks çaş bolan bolsa-da, lýuks ýok eken. Ine oglanlar şuň ýaly maşyn bazar boldy. Göwnüňize ýaran bolsa laýk, kommentariýa dostlar bilen paýlaşyň. Dymyk howa şu wagt bir açyk bulutly, ýaňy başda gelemde wapşe beter yssady. Karoçi güne köýeris dara ýene. Garaja oglan bolup çykmalyda toýda. Oglanlar ynha şuň ýalak maşynyň bahasyny gördüňiz. Indiki bazaram göreris. Nesip bolsa, Alla ýol berse. Başga welaýata gitmegimizem ahmal kommentariýada ýazyň. Gaty köp adam islese başga welaýata gitmegimiz mesele ýok. We haýsy maşynlary göreýin kommentariýada belläň haýsy maşyny görmedik bolsam belläň şu maşyn şu maşyn diýiň nesip bolsa indiki bazar indiki bazar gün maşyn bazarda görüp berer. Kim nähili maşyn alasy gelip ýör her biriňize öz islän maşynyňyzy almak nesip etsin iň esasy adam janyňyz sag bolsun oglanlar dawayte mikrofony çekendirin ýörite siz üçin.